Eý-waý. Kuwatmy ol? Şu gezek sypdyrmaýan men seni. Garaşaý sypdyr. Kuwat! Hawa, hawa. Kuwat! Dur, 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 gaçma dur. Gaçmasana. Gaçma. Hawa. Hany 500 manat, ha? 500 manat. Ýadyňdamy o 5 ýyl boldy alanyň o. Şu gezek sypdyrmaýan, şu gezek sypdyrmaýan bilýäňmi? Men men seni gözläp barmadyk ýeriň galmady o. Iliňe jaň edýän, iliň uçup, o öýdäkiňe çenli çorba saldyryp goýupdyň ha o. Men 500 manat gerek. Bol çykar şu wagt. Çykar diýýän şu wagt. Dostjan pulum bolsa berseg-ä how. Puluň bolsun bolmasyn gyzykly däl o. Şu wagt çyk. Çykar. Bol bol. Birinji bilen ýagdaý. Sonra men näl günlerde ýaşap gör. Pulum bolanda men gaçýanmy? Obadan gaýdanma bilýän. Bilýän. Obadan gaýdyp men şäherde işledim. Dostjan bir 4-5 sany magazin açdym. Firma açdym. Elitkadan jaý aldym. Ha bir toý etdim, öýlenenimem bilýän dälsiň, öýlendim, bir bagşylaryň hemmesini çagyr, bagşylaryňam bahasyny özüň bilýäň-ä how. Bir bagşyny çagyrsaň ömrüň aýdym diňlemez ýaly edýärler-ä how. Bir maşyn almaly boldy. Öýdäkäm menem maşyn sürjek diýip, olam maşyn aldyrdy-a how. Bir maňa aňsat däl-ä how, öýdäkiň oglan jigisinem özüm öýerdim-ä how. Bir düýn ony iň bärkisi täze iPhone 15 Pro telefon çykypdyr. Şony almana bardym. Özüme aldym birini 256lyk pamidi. Öýdäkä-de 128-lik alyp berdim, meň bilen gürleşmän ýör maňa pesini alyp berdiň diýip. Indi meň şo bar aladam, nädip men öýdäkä şu 256lygyny alyp bererkam diýip alada edýän. Senem gelip menden 500 manat diýip. Dost men bilmändim-ä beýle kyn günde ýaşap ýöreniň bar-a. Men näme kömek edip bilerkäm? Kuý neme? Bolsa gaýrat et. Şuny neme edäýsene, şuny satyp bir geregiňe ulanarsyň da. Sag bol dost. Ýöne men pullardan bererin dost çynyp ýa. Ýok ýok gerek däl gerek däl men bara şo kömek bolsun saňa. O kyn günde agyr günde ýaşaýan eken. Şeý şeý gaýrat et. Ýene bir gerek bolsa habarlaşaryn bolýamy? Bor bor aljak gämi. Ýok ýok nomerymam durubersin. Bor dost. Başga Ýöne kösenme brat. Ýok ýok. Bolýa sag bol.